Umuman türkmen zenanlary haly dokap biläýmedi. Baýramyňyz mübärek bolsun! Hormatly halyçylar hem olaň adamçalary. Gurban kokanyňyzam kabul bolsun adamlar. Şumaçy maňa kamera tutup duran operatorymyz bar. Soň şu zatlary göreris öýtmäň bomy? Golaýda. Dynç alarsyňyz. Öýe baryp salam aýtjak bolup durmaň daş kameraň öňünde. Çagalaryňyza, tanşy-bilişleriňize. Sebäbi öýe baransoňyz görersiňiz ony. Bir sähetli gün saglyk bolsun. Ger başyň asmana ýetse, peşeden uly bolmagyn. Bir sydyrgyn günüň ötse, Hannasyň guly bolmagyn. Şükür kylgyn käne aza, Ýaman diýmäň aýdym-saza. Üýn goşgun bilbil owaza, Garganyň dili bolmagyn. Ogşagyn Aly dek merde, Kine saklamagyn birde, Ýarag bolup haramhorda Ogrynyň goly bolmagyn. Oky bäş wagt namazyňny Ýalandan weli bolmagyn. Ýoldaş bolgun gözli bilen, Körleriň ýoly bolmagyn. Baýly şahyr, al nesihat, Ahyry jaýyňdyr lahat, Dünýäni eýleme gahat, Garybyň Duly bolmagyn garybyň duly bolmagyn. Ine näçe asyr geçipdir şu goşgyň üstünden. Heý könelipmi adamlar. Konsertiňde başlaýbersegem boljak bolýanda şu poşalak görnenok. Şeýle bir ýalta, enekütden rugsat bolmasa ömür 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 golaýlanoklar. Şu gün adamlar bagyşlaň şol gatnaşyp biljek däl. Poşalaksyzam bir zat etjek borus saglyk bolsa. Ýaşuly, bildiňiz bamy şuň bahasyny? Men indi şu Allawaradan gumdan eşekli gelip poşalagy görmän gitmeýän. A gumdan pyşdylly geleňde men näme edeýin indi men şuňa? Poşalak ýok. Görkeziň, şo dik gellikmi görkez. Gelibilmedi, Enekut diýip bir aýaly bar. Ene, Şo goýbermedi. Aýyn bolmasa aýalyňyza bar günäni ýükläýýäňiz. Heý, beýle-de bir zat bar. Ýaşuly oturyn-a tomaşa etseň, aý odam bildiň yzyňa ber puluny bereli-dä. Galmagal etme, konserti saklama. Konserti saklamaryn, hanaly men özüm poşalak bolup beräýerin. Hany geç onda näme hezilligiň bar, hany göreli näme hezil. Beýleden, beýleden ýaşuly. Hany, hany geçilýän ýer bar iliňki ýaly. Nähili adam-aý? Bir-de dynç alyp ýörmä araňyzda? Ýaşuly kim diýýärler size? Maňa Hezil aga diýýärler. Hezil, gyzyl? Hezil. Hezil aga. Hezil aga. Näme hezilligiň bar, o? Aý, hezillik kän inim. Hä, näme, poşalak gelýänçä guýmamyjak aýtjak zatlaň barmy? Guýma diýseň guýma. Biz näme sähra adamlary-da. Mydama hezil edip ýörüs. Şeýlemi? Hä. Dogrudanam, men poşalagyň ugruna çykaýyn, şu ýaşuly guýmasyn-da sizi, birazjyk adamlar. Ynha, Gyzyl aga. Hezil aga. Hezil aga, ynha, şuňa gürleseň hemme kişi eşidýä. Hä, bolýa. Şuňa gürle. Bolýa. Aýt. Ýaşuly bi telefon däl bi. Şu agzyňa golaýlap dur. Aýdyber indi. Bolýa. Poşulowy enekudy goýbermekdi. Aýyn bolmasa bar günäni heleýlerine ýapaýýarlar. Hany erkekler siz bilen dogry oturyp egri gürleşeliň-le gelin. Ha, amanmysyňyz, aman saglykmy? Gelinler göwnüňize zat alma görýär. Saglykmy sakallaşlar gurgunmysyňyz? Geliň dogrymyz sözläliň how. Araňyzda heleýiňize gep düşündirip bilýäniňiz barmy? Äý neresseler ýylgyraýýalar. Hemme ýeriniň horazynyň sesi bir diýenler how. Hä? Hä? Entek sen heleý görmänsiň onda. O masgara etdiň diýip her her eden bolýa. Entek oňky aýal. Heleýe indi bararsyň köşek. Hä. Hemme ýeriniň. horazyň sesi bir diýenleri. Men özümden çen tutýan. Ynha, näme diýseňizläň, horazlar, wiý, erkekler, öý. Ýalňyşdyraýýa-ow şular. Men özümden çen tutýan. Ynha, ilki ýanyňa gelende oňa gelin diýerler. Gelinkä? Ä? Sähelçe bir ýöne diýseňem düşünip dur. Gül ýaly. Hemme zadam, çaýyňam, naharyňam bal ýaly. Ýöne näme eýläk-beýläk bakmakam wagt diýen zat geçip barýa-ow. Dogry dälmi sakgal? Jüýjeläp ugraýaň. Töwerek. Eýýäm gaýynenem pahyryň aýdyşy ýaly proşşaý gelinlik döwri başlaýar, aýallyk döwri. Aýallyk döwrüne baranda erkekler erk elden gidip ugraýandyr eýýäm. Owsaryň ujy oň eline geçer. Nirä gitse ýörersiň onnoň yzyna düşüp. Hä. Dogry dälmi? Bir könäni ýatlap abyr-zubur eden borsuň welin boş gykylykdyr. Ony etjegem bolmaň abyr-dabyr, boş gykylyk bor. Aýlyk getiren günüň çaýyňam üýtgeşik demlener, naharyňam. Dogry dälmi? Gaty dogry görýän, ýylgyraýýar pahyr. Ýöne ýene bir ýylan beýlän bakmakaň ýene jüýje köpelýär. Indi öňküler ýaly kaka dädde diýenekde atda diýip ugraýar. Eýýäm owunjaklar atda diýip başlansoň, Erkekler erk elden gidýändir. Owsaryň ujy oň elindedir. Her näçe abyr-dubur etseňem seň adyň sen otur bor. Adyňam dogry tutmazlar. Sen otur diýerler. Ana, bu ylymda iň ýokarsyna akademik diýerler. A bu harby gullukda iň ýokarsyna marşal diýerler. Maşgala ýaçeýkesinde iň ýokarsyna näme diýilýär? Ä? Sen otur. Heleý diýilýär, ä? Sen otursana ýaşuly indi. Şo sen otur sesinden gaçyp geldik inim bizem şu ýere. Indi sen bir gaýtalama ony. Bir konsertimize başlaly-la indi. A başlap dursuňyz-da. Aý boldy indi hezil berdi adamlar el çarpyň gumdan gelipdir. Aý boldy boldy. Aý boldy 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 ýaşuly. Aý taňry ýalkasyn. Ýaşuly başga-da hezilligiň bar bolsun-a. Başga-da hezilligim bar men bir goýnuň yzyna düşüp ýören çopan-a. Şu o depeden o depä tüýdügimiň sesi ýaňlanyp durandyr. Bir tüýdük çalyp beräýsem diýýän. Aý çalyp beräý. Adamlar çalyp bersinmi? Hany häzir dur hany. Aý ýaşuly. Hä? Tüýdügiň barmy tüýdügiň? Kän. Sadis. Äý, bir ruçkamam geläýipdir. Ine. Taýynmy? Şuňa otur şu aýda-da çalyber. Şeýle goýup otursana ýaşuly. Men sazyňy çalyp beräýin gapdalyndan. Çalyber inim, çalyber sazyň bolsa. Ýa bismillah. Ýaşuly! Sag bol bir baş eg halka. Aý boldy boldy boldy. Sagja Ebe boldy boldy maňa hökman däl. Ýaşuly dur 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 tüýdüňi ýygnama. Türkmen bolan tüýdük çalyp bilýä däl-aý. Bizem oglankak çalýadyk. Sen o zatlaryňy goýsana entek ynha otagjyň üstünde. Ma, menem bir çalyp berjek bolaýyn-da. A çal indi, çal. Ýöne şu zady, şu, şuň ujuna tutgun hemme kişi eşdiler ýaly. Bol. Bolýamy? Bolýar. Uzyn eşdilmez ol. Bolýar. Ýeri. Dur. Ynha, şeýle tut. Haý berekella! Çalan sen welin, lütünim senden men bolaýdym-la, köşek. Şu oýnumyzy goýaly. Hany meň tüýdügim ber. Al ýaşuly jan. Tüýdükçileň janyna berekella. Agaç çegeň süýt çegeňe dolap barýar. Baý baý baý. Gaty dem gerek eken-ow. Boldy ýaşuly. Sen-de şu hojalygyň geljek ýolunda oturyber. Ha bolýa. Sag bol. Ha garaşar. Garaş, garaş. Sag bol özüňe-de Hezil aga hezil bereniň üçin. Zarobay. Şunu giý diýen bolýa konserde gitjek diýseň. Nädip geýmeli muny? Şu gezek bir gaýrat edip Urulman geldik sargap goýberýär. Wah men näler uruljak däl-le welin, dilimden bolýa-da. Şu neme diş gala dil bela diýýärler welin, şu gala her näçe bekem bolsa how dil ýykýa-da diýjegini diýip dur-da käwagt. Onnoň näme iýýäniň ýumruk-da nähili geňeleý muny? Bir gezek Awtobusda otyryn-da, bir çagalyja aýal geldi, mündi, şeýtdi, küş-küş-küş. A gelin, ýaşyň-a meňkiden kiçi welin näme, bäbekli bolsaň ýer bermeli-dä. Pažalsta, geç otur diýdim. O eliňdäki oglanmy ýa gyzmy? Aý tapawudy ýok-la welin, bu wagt güssülleseňem ulalansoň gönençlik berermi, bermezmi? diýip diýmäkäm gulagym düýp gyzyp gitdi. Ýanynda gaýynete, gaýynatasy bar eken. Gaty görýän ýere ýer berdim, näme diýdim men, urar ýaly zat diýemok. Bir görsem bir oturyşlaryň arasynda seňseläp ýatyr. Adam baryna ýöne iş bolaýdyk. Ýenesinden aýryl-da ýygyny ber. Aý, daşary ýük göterip çykaryň diýibine assanowkada zyňyp gidipdirler. Ahyr özüme gelip öýe barypdyr. Nähili geýmeli-aý muny geý diýen bolýar. Şu. Bir gezegem howa yssy däl, sowuk. Daşarda gar. Şuw-şuw, heý. Otyr oturgyçda weli, il ýanymda bir çişik biri ýüregime bagryma düşdi-ow ysgyryp. Eý, halypa, saňa garpyjyk degen ýaly gulagymyň düýbüni tozadyp durduň-la, azrak ysgyr diýdi. Umuman sen inçekesel bolaýma-ow, tüýküligiňem syçyrýar maňa diýdi. Seň ýaly adam-ow, köpçülik awtobusyna gitmez, taksa müner-dä diýdi. Ýöne ehe-ehe, ýürege bagra düşdüň-aý diýip-diýmäkäm, gulagymyň düýbi ýeňsäm bile-bile gyzyp gitdi. Näme bolandyr öýdýäň, ýa? Kowalga ýaly-ow ömrüňi. Şo degenden oturgyçlaryň arasyna süsdürilipdir. Ýene öňki ýaly-ow, näme diýenlerin-ä bilemok, o gezek bir üýtgäpdir. Bir daşarda oturgyjyň üstünde, garyň üstünde ýatanymy bilýän-ow. Gowy adamlar bar-da-leý, taşlap gidipdirler mazaly. Ýere däl-de, oturgyjyň üstüne. Ahyry özüme gelip, gaýdypdyryn, nädip geýmeli-aý muny? Onnoň Şu pensionerlere näme diýjek-aý? Şulara-da ýagşylyk diýeniň ýamanlyk bolup çykýar. Hä, bir gezek magazinde durun welin, bir zad-a berilýär, men nämediginem bilemok, bu oçur-dalaý baryp menem kimiz diýsem, men duruber diýdi. Durun menem. Näme berilýär diýsem, çort jüwezini aýdyp bilemok diýdi. A durun-da menem ol şo wagt gapydan biri gelýär-de aňyrdan. Keýtdik, keýtdik, keýtdik dedim. Ýer-ow, Çapyk serdar, zer-ow! diýdim. Şutaý Çapyk bir gezem çüýşeden ýalpyldapdyr. Bir hili ýylgyrýan ýalam-ow. Frontda bolan bolsaň-a, gel, bez oçur hana, öňünden bar-da, al diýdim. Eşege depdirenem bolsaň gel yzymdan mün diýdi. Dilim gyjap dur-da diýäýýän-dä bir zat, o nädip geýmeli? Şu ýaňky maňa garşy ýöräp gelýärkä bir hili ýylgyrýan ýalam bolýar. Aý men-ä bu ýa oçura durjag-ow diýip arkaýyn dur welin, elindäki hasasyny bir ýokary galdyranyny bilýän, gözümden ot çykyp seňseläp ýykylypdyr. Ahyry näçe gün ýatanym bilemok welin, dermanyň ysyna özüme geldim. Bir görsem meni bolnisada keselhanada ýatyrypdyrlar, eltip dykypdyrlar. Daş-töweregim ak halatly oglan-gyzdan doly. Medinstitutyň o psihoterapiýa fakultetiniň studentleri meni öwrenýärler. Menem öwreniň diýdim. Men-ä size zat öwretmen diýdim. Özüňiz öwrenäýiň diýdim. Onuň bular mugt öwrenjek bolýarlar. Menem nädersiň şu aňyrrak çekilenlerinden dumpçkany boşatdym-da, göterdim ökjäni. Bu ýerden bir urulman sag-aman sypaýyn diýip. Nädip geýilýär-eý bu? Şu gaýyn bolmasa geý, konserde barsak diýýär. Hä, Gulýa, şu ýerden urulman sag-aman giderin. Salowmaleýkim. Aleýkum essalam. Mekine bana worota oturyň weli. Men tüýlem düşmedim, o Tejenden geldim. Gulagyny saýmadyr. Aýalýan däldir ýöne. Çenek görýär. Plýonkasy ýok. Çilim bermezmi? Salowmaleýkim. Hawa, şony diýýän-dä. Menem geçibilmedim diýip, muňa arz etdim-de. Aňryk bolanok. Güne bolýan däl. Nuwaly bar. Hawa. Gurban baýramyňyz gutly bolsun aýaga ýakynda göçüp gitdi bütin Türkmenistanda gowy edip baýram etdiler. Öten geçenlere sadaka berdiler. Ýörük her ýyl Adamlar dynç almaga gelýär. Ýeke öz döwletimizden, Türkmenistandan däl-de, oň çäginden daşlarda-da Arçman ataň gudratly suwy belli-dä. Indi dünýä-de belli bolup ugrajak. Derdiňize şypa tapýan şu ýerde, şu suwda, şu gudratly suwda. Ynha biziň Domakçy ýüzüni Nuryşka ady bilen, indi Nuryşka diýmäňizem birazjyk azaldaýyň, sebäbi tüweleme ullakan adam boldy. Bir giden Nuryşka, Nuryşka diýip gutardyňyzmy? Nurmuhammet, Nurmuhammet janam diýseňiz gelişmän biljek däl. Nurmuhammet Nazarow ýöne sere diýipdir-de, şo bir başda gitýär. Sagy baýry saçda dişleri ýalyna. Aý näme diýdiň al garraýjam. Hawa-da. E gidip otursaň garraýanam eken. Suw ýaly gülkem Gurbanguly aga gülkem diýe derman diýe-de adama. Ýöne ilki derman atyp soňundan gülseň gowy bolýar-da derman. Öňünden 15 gülseň diýe bir bir uly Stakan gaýmak içen ýaly, ýöne gaýmagy öňünden içmeli diýýär. Ýöne halypaň diýýäni Poşalak agaňka görä gowy. Poşalak aga aýdýar, oňa edip bir gezek gülmek diýýär, bir bedre käşir ýenýär. Onuň Hudaý saklasyn, iki bedre dagy iki gezek gülseň iki bedrä deň boljak. Onuň käşiriň nädýäninem il-gün bilýär. Ine şu wagt araňa iki bedre käşirýän biri gelse, birem kükürt çyzsa. Hudaý saklar. Näme diýjek? Şonuň üçin Poşalak aga ýüzüň-gözüň däl, iýulyň sekizinde özem 60 ýaş, tes-tegelek edýär, günde sypdyrman ýaşap ýör. Hemmäňizem toýa çagyrýar. Arakesme-de çykanok. Çykanok-da, şonuň ha şaýady bardyr. Seňem, seňem aýalyňda ene küt ýaly biri bolan bolsa, sen nämedigini görerdiň. Gumada başga bir ýerlerde borduň. Henizem şoça diýýär. Hawa ýöne ýüregi giň-dä ýaşuly. Nurjan bir gezek bulara bardym bir gutap iýip oturan ekenler-de. Etlimi? Etli-de, bularda et däl. Ýa biz bärde manny kaşa öwrenşen. Ýok, sen ol nirden çaşýaň? Kiçijik öyle kedi işleden gutarýar. Aý menem salowmaleýkim aleýkim diýdim-de iýiberdim-de bismillah diýdim. Gördüm ikidem iýmeden goýupdy seredişip otyrlar-da meň ýüzüme. Öý eýeleri seredip otursa iýip oturyp bolýarmy? Aý boldy, aý bolýar, bereket ber diýip, agam süpüşdiren boldy benim agam. Iýiber-dä diýdi. Aý bereket bersin, dördünini aýny iýdim diýdim-de. Iýiber-dä, tymyşlaber. Kim ony sanap dur? Iýmeden altysyny iýdiň welin iýiber-dä. Bular ylaýyk sanýan ekenler. Bereketini kem aýdypdyryn. Onda Nurjan diňläliň birazajyk. Bolýar. Nurmuhammet Nazarowy diňläliň. Ömrüm diňläp ýördüňiz, tüweleme bir kez bir konsert beripdir bärde. Men ýaramok, halypa. Birazajygam ýaranok, hawa, aýtdym. Ýa öňem ýaramokmy? Kim sagdyr öýtýäňiz? Aý bularyň-a Öýlerinde mal soýup şu täze eti iýen nemeleň gürrüňi-dä, gurbanlyk geçiren. Bilýän gurbanlygyň malyny kaşa bile geçirenden soň nähili boljagyny. Baýarlar gülenok diýip geň görme, bular heýkel alan gamçy ýaly yrgyldaşyp gördüň indi. Ysgyn ýokmy? Kaşa ysgyn bormy? Kaşaň gülküsi-dä şular. Ýöne ol indi gurbanlygy 30 gün edip, orazany üç gün etjek bolýar. Şo bolaýsa ana, onda alyp onda onda düzeler. Şu üç gün diýse dagy bizem tutjak orazany. Oňarjak o mekenikler. Mally kaşa bile iki gün ýaly höwes edip iýýärler-de adamlar soň gezişip ýörler. Ýöne Arçman ataň suwunyň düzüminde menä bugdaýyň o nemesi barmyka diýip. Ýüzleri ýap-ýagtyjadyr adamlaryň. Gelende ol oglanlar görer ýaly däldir. Öňüň yzyndan kakasy geldi, ol tanamandyr-da. Balam gyz ýaly bolup durdy. Onda gap-gara bolup durdy onda. Ine şu agamda görýäňmi? Ine. Owadanlyk görki şu taýda edindi. Gije görünenogam tüweleme. Gije eli eli kükürtli gelýär. Men aýtma sen gündizem zordan görýäň. Ýok, men biri kakaýmasyn diýip. Degişmänem gowy görýär. Bir-biriniň öýüne gelipdir-de, boşalagyň, topulagyň boşalagy bar şu. Baryp durarlar ýöne ulalyp, öňünde zat goýanoklar diýýär, gutap beýleki-eýleki ýok. Şo bir kiçijek çäýnekde çaý gelip duran. Aý soň nätsin baý diýen, içen bolýar diýýär öý eýesiniň göwni üçin. Aý soň ysyny gaçyp ugranda-da gözi loly ugrady welin, öý eýesi dözmän bir tamdyryň düýbüne gaçan el ýaly küle gaçan çöregem berdi. Ondanam käsä oklaşdyp üstüne çaý guýup iýip, Ollo-ollo diýdi. Bular ýalyjak kiçijek geň bolýar diýýär. Eý-waý, bu dädäni. Özem ullakan adam-ow. Kulhollanam bilenok, lellelle, ollow diýýär. Owalam içi ýanyp oturan myhman diýýär. Bar, holodilnigiňizde gowurdagy getir. Ýartyny al diýýär. Bir çäýnegem gyzgynja çaý getir. Men häzir seň ejeň jynazasyny okap bererin. Garnyň aç bolsa-da aýat ýadyňa kän düşenok-da. Gurbanguly agaň bir setiri bardyr, Aç öýünde diýýär, gazany gaýnap durmadyk öýi ýatlamaklyk çyn dostlara-da aç wagty kyn düşýär diýýär. Gazany gaýnaýan öý ýadyňa düşýär. Çorbaň çorbasynyň çorbasyny iýýäňizmi bärde? Iýemzok amma berip durlar. Hoja towşan getiripdirler bäş sany. Ependiň dostlary. Onam gowrup, nahar edip beripdir welin, on gün geçipdir welin, on sany adam geldi diýýär. Olara-da tapan tupandan, olar boş gelipdir-de, towşanlary ýok olaryň. Olara-da tapan tupan naharyny, şoruny berse, Tanamadym-la diýipdir-de. Aý, şu öňki towşan getirip beren dostlaryň dostlary diýipdiler diýýär. Ýene geldi diýýär bir aýdan bir on-on bäş sany adam. Aý, bulara-da nahar berdi. Tanamadym. Ha, towşan getiren dostlaryň, soňky gelen dostlarynyň dostlarynyň dostlary diýipdir. Olara ullakan tabakda suw goýdy diýýär öňlerinde. Bir çemçe bilen. Bir gaty çöregem atdy. Bu näme diýdiler diýýär şo soňky gelen myhman. Bir şo dostuňyzyň dostunyň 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 getiren towşanynyň çorbasynyň çorbasynyň çorbasyny. Diýiberiň, priýatno appetit. Hoş gördüm. Çorbaň çorbasynyň çorbasyny iýip otyrkalar diýýär, biri gelipdir, ol muny goşanoklar diýýär. Ol baýyr gyrada durupdyr. Gel diýenem ýok, otur diýenem ýok. Şo çorbaň çorbasyny çorbalaşyp otyrlar diýýär. Ondan indi gürrüňe goşuljak bolup näme diýjegini bilmän paý, Eý, biziň obamyzda ýylan bar. Aý, oturanlar geň galmandyr. Aý, kä obada bolýar ýylan, öwlüýälerde-de bar. Harabalykda-da bolýar ýylan, gamşyň içinde-de gabat gelýär. Ýene gürrüň galdy bolup, ýene paýyr goşuljak bolup. Eý, ýylanyň ýagdaýyny soraňzok-laý. Obaňyz bolup bir ýylanyňyz bar, onyňyzam keselmi näme? Hassa. Ýok, biziň obamyzdaky ýylanyň uzynlygy 150 metr, tak, inem 90 metr. Aýt, goý, sen aý oňa bir ýylan bolmaý. Dogry aýdýaň, oňa ýylan bolmaz, indi paýyr gürrüňimiz alşdy diýip begenýär diýdi. 150 bolmazdy, 130-a bar diýdi. Aýt, goý, sen aý bir hili dämi, beýlelige 90, elliligem 130. Sen ýaman dogry aýtdyň, 110 bardyr. Öýli bulaşdyrýaň-la gitdigiçe. Düzet, düzetmeseň düzedýän diýip çäýnegi eline aldy bol. Ha, dogry aýdýaň. Eýlesi 90, beýlesem 90 bolaýmasa şoň diýdi. Goýaý häzir goýdurýarlar seni. Eýlesi 90, beýlesi 90, dört burçam bir ýylan bolmaý. Sekiz Adamlar iň agyryň Keseliň hiç gowsy ýok-da. Şeýle dälmi dost? Hiç agyryň keseliň gowsy ýok. Seni görenime şat bolan men. Sagja bol. Ýöne ýöne şu iç agyry diýip bir zat bar-da, iç agyry diýip. Ahmal bolsaň öňki iýip duran zatlaryňy iýmeseň, Gel görüşläýli, soň käbir ýere barsaň, öňüne şu zat aýdyp bereyinmi? Elläp görjek bol. Hawa. Kölegä melle. Bir gün Tomusda bolsa owarramla boldy, ýyly gün boldy. Gyşda içim agyrýardy. Bir ýerden bir zat iýendirin-dä şular ýaly oýunlar. Aý bir erbet agyrýar. Gyş boldy, daşaram sowuk. Bir başyň ýassyga ýetende-de iň golaýyň aýalyň hem ejeň bolýan eken. Şu görgüliler ikisi daşyňda bydyr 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 bydyr. Biri derman berýär. Aý biri suwjagaş, biri muny iýde, ony aý daşyňda hala hazyrdy-da. Bir ýerde ýatyp bolýarmy içiň agyrsa? Ýaňy bir ýyljak görgüliň ýene ýene zybyr zybyr. Ýene zybyr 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 zybyr. Aý bir dogtor çagyrdylar. Dälanaň dogtorynam getiräýipdir. Aýagymy urup görýär däli. Niräň agyrýar diýýär. Aýagym diýýär. Ondan näme ejeň içim diýip getirdi diýýär. Günortana bir derman. Öýlän ýene bir. Aý soňa baka agzym garynjaň hinine döndi. Tapan dermanlaryna taýýar. Üstündenem bu çözüp agzyň ýatyryn-da ýokaryňa gerek. Şu zatlara çydaman bir gün öldüm. Öleňsoň bilýän ekeniň-dä. Bäý, şuň ýaly dostlarym bardy-da. Soramaga gelenlerinde-de bilýärdim-le walla. Nejis. Baryň 17 gün ýatdym walla. Ýa ölmeli ýa galmaly bazarda-da almaň kile gymmaty-da bardy. Şo ýatyr, bir zat getirtjek bolup diýýän. Şonda-da ölüpdim. Ölemsoň-a has öldüm. Ha daşarda düzzüm oýnaşyp, anekdot aýtjyp, ýomak aýtjyp otyrlar-ow, goşa-goşup. Menem içerde hezil edip ölüp ýatyryn. Ony gyýbatymy etýärler-ow, gyýbatymy, meň gürrüňimi etýärler. Kurorda gidende nejis pulumy sowdurandyr diýip. Hersi bir gürrüň etýärler. Bir gynanýan ejem bilen aýalym. Aý ahyr ondan Ertesi alyp ugradylar da. Iň myrtar ýeri şu gysgaldy. Hop bedenlerinden şuň ýaly dostum-ow, Mejidiň agyrdygyny bilýär. Eşidip ýatyrys. Hawa, bu gapdalynda yzyndakyň diýenine serede. Ey, Mejit bolsun-aý. Bir bir ölenini ýuwdular, biram bolanyny ýuwdular diýýär beýleki. Şeýdip gürrüň geçip barýarlar. Ertdiler. Ýagşy ýagdan bir taşlap gitdiler o meni. Özleri ýykyşa. Ine, gazypdyrlar bir çukur, içindenem bir çukur. Goýdular. Bu görüp ýatyryn. Indi diýmeýärler näme? Öle aýal, birä güman. Goýdular, saldylar. Ýok, gömäýjek bolup durkalar. Duruň, duruň, duruň diýdi, şu daraýjak bolup. Doktor, doktor getirýärdi, alkaş doktor. Gördük, gördük, gördük. Geçen bayan jandyrma. Ne maňlaýym elletse ýyldy gitmändir, ölüp, ölüp bolmandyr, gaty ölmändir diýýär. Şoňa diýýär, geç goşuň dalagyndan, tokgultaýyň diýýär böwreginden. Ne menem çöp-çalamam getirdim, şu däri-dermany garyp bir stakan agzyny ýatagy bilen açyp, indi goýalyň diýip. Bäş ýyl-a ýaşaýar diýip. Garantiýa daýaw diýen bolupdyr. Näden öýdýäň? Men şolar ýaly dostlar-da. Şolar ýalylar bilen ýaşajak manyma bir çişip daýdymam aglan bolýa-ow. Bir jaý şoňa galjakdy. Gözüne tüýkülik çalyp, özem açdyran bolýa. O tamdan bir bulka bilen 2 litr süýdi gap-gap gelýärdi-de. Jan ýaly ýegen gürrüňsiz diýen zat işdäň boldy. Ýumşagrak ýerinden buryp aljaklar, ol öli bolýa ýa. Aý näme etjek, ýaňkyny direltjek bolup durlar-da. Şu dogtor, otdaja dogtor. Ölen bolsam turdum aýagymda. Çydamadym. Gaharma. Eý, näme seretýäň? Öldümmi? Jaýlaň. Men siz ýalylar bilen ýaşasym gelenok. Siz ýaly dostly çişik daýzaly bolasym gelenok. Siz ýaly garyndaşly dostly. Gömüň diýip durkam aýalym tura nirden çykyp geldiň diýip oýadaýdy. Bu adamlar beýik Rabindranath Tagoryň Hindi ýazyjysynyň Öliniň direlişi diýip bir kitaby bar. Özüňiz okasaňyz has gyzykly ýeri bar. Şondan bir bölek. Bu adamlaram tanýaňyz dälmi? Şu daýza bilen Na adamlar Ay indi bunu oçur bor boşana. Ele kudiye tavari. Ay aldılar. Adamlar tanyş boluň. Tanyş boluň biziň ussat aýdymçymyz. O telim konkurslaryň laureaty Kerwen Durdyýew. Bir el çarpyp beriň Kerwen jan. Men häzir Men häzir bir tanyş etýän sizi. Ussat ýazyjymyz Gurbanguly Şadyrow. ýazýan zatlaryny şo posolokimiz Nazarjan ýalak ýomakçylarymyzyň nemesdir dilinde eşitýäňiz diýdi. Özüniň ýöne ka Kadyrow diýip ady gitýär. Bar bize şo zatlar diýdirýän şudur. Bizden görme. Gowşagam boldy. Beýlekem boldy. Boýnuňa alýan batyrak. Hawa. Özüm muny şolar ýalylaram batyrak edinýär-de. Özüň sözleriniň batyragy-da. Na Poşalak agany tanýaňyz adam. Basymyň saglyk bolsa toýy bolýar. Hemmäňizi çagyrylmaz diýen öýüňize baraýyň. Belli ýaşly Amerika gidip doglanlara zatlara bildiräýmesek, sebäbi woýennydan aljak bolup bir düzedipdir. Soňundan ýene pensiýa aljak aljak diýip bir düzedipdir. Ol uruş ýylynyň çagalary 12 ýaşynda bolsa pensiýasyna kömek diýmeýärler. Şonda-da bir düzedipdir. Indi biler ýaly bolmady. Ýene biziň ýaş şägirtlerimiz Aýna gyz ýaňy başlady Alaýazda çykyş etmäge öň Ýaş tomaşaçylar teatrynyň aktrisasy Aýna Mämmet Durdyýewa. Bu hem Alaýazyň redaktory Aşyr Mämmedow. Aşyr Mämmedow. Muňa bir at berjek bolýas, poşalak ýaly, toplak ýaly, şu Nuryşka diýşimiz ýaly gödek diýjek-de. Özi bolup gaty gödek däldir. Hiç gödek. Onda ýagy ýaly haýly. Hawa. Indem Nazarjan biraz dowam et, sen bir halka hezil ber. Onda Gurbanguly aga da aýdar, Hojalygam öz aýtjagyny aýdar. Ýaňy injap duran Hany indi biraz giňräk duraýlyň. Aňryrak duralyň. Eşitdim-de, bir sesiňiz giňräk dur diýse halklara, bizem çykaýlyk. Bir gyňrak dur. Gyňrak duran burada hemme kişi görsün ha. Çaý Çaý bilen geldi geldi. Seni göremden gyňrak dur ene. Gyňrak dur gyňrak. Özüň aýtsana şu ýolunda. Ýaňy nemeden Ýuwaş. Ýaňy halypa elden tutdy da. Elden tutdy diýen elden gitdi de. Ol biri ölüpdir diýä. Togry ölüpdir. Ondan beýik millet ors milleti. Adam togry üç gün Ýekeje bir turuň hany. Biz häzir gitýäs kameramyzy alyp. Sebäbi uly ile görkezmegimiz mümkin käbir ýerini. Şonuň üçin hiç kim tüýşem diýmäň, beýlekem diýmäň, diňläňde oturyň. Başdan Gülmeli bolsa gülüň, aglamaly bolsa aglaň. Towrupdyr welin, ölüpdir azrak. Ýaňky Juma kakam gelşi ýaly. Onsoň ors milletli adam towurdy üç günläp dagy palçyga gömýär diýýär. Teninden, bedeninden tok gider ýaly. E biziň türkmenimiz bolsa hormatlap gur çägede ýatyrýar. Özem agşam ýogaly bilseň ertir Türkmenala habar berýär-de Bäherdenden. Ertir onda çykarýas geliň diýip. Türkmeniň bir gowy häsiýeti şoňa ölýär ol ýetişýär. A ýetişdiler-de onuň ýarynda-da üç sany garry ellerinde-de kündük şu bir goýnaşyp ýuwa girdiler diýýär. Ýuwýarlar-da dünýeden gaýdan. Aý bir kündük suw guýdularmy guýmadylarmy häli çalara ölen diýe gözüni açdy diýýär ýedi bir gözüni. Ýuwup ýörenden birini tanap donunyň syýyndan ýapyşdy diýýär. Pylan kaka diýip, çek-e eliňi. Eliňi çek. Kündük bilen mordaňa berne. Öl diýen öl ýatmaz-aý sokulyp. Bir kündük suwa turýar-aý. Iki kündük daha guýsaň, aýdym aýtjak o şu. Onuň gapdalynda beýle kömekleşýän assistenti diýýär. Sakgalmaz, şuny öldi diýip, Ýok, dostlar, şunyňyz diri ýaly-da diýip. Ýok, çoban ölsüniň häsiýeti şeýle, dola basym diýip. Doladylar diýýär. Ondan soň Juma Ýazmyradyň topulagyny münen agaç atyna mündürip alyp ugradylar. Ol muň diýendenem çişik bir daýzasy ses edýär diýýär, işikde dyzap. Iki sany çişigem saklaýar diýýär. Ýüregiňe nagruska berme, infarkt borsuň diýip. Beýlekem ýok, aglasyn, aglasa adamyň ýüregi gogýar diýip, ýumşak ýerinden şümmükleýär diýýär. Agla, gygyr gatyrak diýip. Waý, dogan eý, dogan! Saňa derek men gideýin, dogan! Bu zatlary kime goýduň, dogan? Zadyň dawasy ne diýýär, jaýyň dawasy. Waý, gitjek! Ýollaň daşdyr gazak, çagalaň ýaşdyr gazak, men-ä seretmen olara gazak. Aý bir günlük suwa şerraý galmagalyna öli gowy güýç toplap diýen. Bu şahtadan silkäp göterýär diýýärler, hamana iki batmajak ýaly adamlaram dyrýarlar diýýär ylgaşyp merdiwana. Ak matany tagaly kelleniň aldy. Gel-eý çalyşdan. Maňa derek gidesiň gelse mün. Şu ýaňky pelejinem öňüne tutup bir nazzatlykdan gidip ur eňi urat diýýär. Waý, oýun etdim, illeň ölse muň aljak ýeke turanokdy gazak. Şahyrymyz Kerim aga ýatan ýeri ýagty bolsun, dogry agy, dogry gülki bolmaly diýýär-de. Onuň ilem şeý diýýär diýip, ha, erteň balnysyň täzeleriň Arçmana däl-de beýleräk ýakynrak eltýärler. Bekrew bar, Gökdepe bar. Dogry aglamaly, dogry gülmeli. Şonda ýüzüňe ýygyrt düşer. Ýüzüňi gülki ýygyrt keselinden goraýar. Ine gülkä düşünýänleň ýüzüne serediň. 50 ýaşanam bolsa ýaňagy poşalagyňky ýaly ýalpyldap duran. Gülkä düşünmeýänlere serediň. 25 ýaşynda 25 ýaşynda ýüzi öwrenje traktor ediň süren ýeri ýaly. Südür, südür, göz nirde, burun, deşik gaýsy, göz gaýsy düşjekler. Neme halypalar şeýle bir sowal gelip gowşa yzdan pyşyrdaşyp neme diýerler. Topulak bilen poşulak diýe köp wagt bäri diýe bize diýe hezil berip ýörler şulaň diýe aragatnaşygy nähilikä öz aralarynda şularam dawalaşyp ýa dostlaşyp şularda üýtgeşiklik bolýamyka diýip gyzyklanýarlar. Olar maňa sorap geldi. Biz şeýle bir agzybir-dä. Ine häzir biz aýdyp bereli şu agzybirligimizi. Hojalyga agzybirligiň iň esasy sebäbi ikimiziň aramyzda nämedendir öýtýäň? Elbetde men geçirimliligimdenmi hany? Tanamaýan tanamaýanyň ýanynda gürleýär-dä. Men geçirimli bolmasam beýle agzybir bolmaly däl. Esasy agzybirligi döretýän akdaňlardyr. Esasy agzybirligi döredýän akdaňlar. Görýäňmi, ertirden bärem sesini çykarman otyryn, agzyna gelenini diýip otyr. Men geçirimlilik edýänmi? Edýän, ýogsa-da. Aý, tüweleme bir 35 ýyl dagy agzybir bolduk. Hawa. Şony diňe menden göräýgin şol agzybirligi. Ol agzybirligi-de. Ýogsam ylalaşar ýaly adam däl-ä. Men Seň dagyňdan bolup ýörşüň dagyň ile güne aýdylsa-da nähili kor edýäň şuny? Seň bolup ýörşüň aýdylanda nähili bor edýäň? Otursana-aý! Ýüzüňe-de seretmez. Otursana! Näme gykylyk? Näme, sen näme edýäň? Sen näme? Sen näme edýäň? Men agzybir bolmak üçin men geçirimlilik edýän diýdim. Men geçirimli bolmasam günde ýumruk. Men geçirimlilik edýän. Ol aýdmaz geçdi, sen geçirimli. Mydama men geçirip ýörün. Ýok, men Parahatlygymda men geçirimliligimde. Aý goýsana walla. Goýsaň goý. Näme goýsana? Näme goýsana? Ana gördüňmi? Näme synamajak bolýaňmy? Kim geçirimli? Kim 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 geçirimli? Men aýdy işläp diýemem. Işläp diýibem bilmerdim. Köre telep bir ýelmäp goýbereýin. Gara agzy birligiň alamaty. Agşam Mämmet biziň täze ak pata berjek bolup ýören şägirtlerimiziň biri, häli şindi Alaýazda görýäňiz. Özi tüweleme elem ýiti, beýnisem ýiti. Maşgala myhman alanak. Hawa, myhman alanak maşgala. Bir aýdyp berjek zatlaryň bolsa, dynç alyp ýören adamlar. Adamlar şu ýörük bize hiç kim gelem diýenok. Ýöne bir konsert berip gitmelidik. Araňyzda bir sag-aman öýlüňizde Jany derman suwdan şypa tapyň-da öýüňize sag-aman baryň diýmäge geldik. Ýöne käwagt bir arasynda bir on-on bäş ýyl gülüşmegiň özüniň peýdadygynam bile görýäň. Gaty gowy. Şoň şo duşuşyga geldik biz. Gaty sag boluň. Hazirjan aýtjak zadyň bolsa aýt ber. Arada Orsýede gitmeli boldy-da. Onda gitdik gör ýoldaşymam bar gapdalynda. O aýlanyp bir ors dilini bilmesem gaty kyn bolýan eken aga. Ondan şu şäheriň içi tramwaýa münmeli bolýar, myhman jaýyňa gelmeli bolýar. Eýläk-beýläk gitmeli. Men-ä bilemok, ol ýanyndaky bilýär-dä gelýän ýerini. Ondan bir gezek ýör şähere gideli-ow aýlanaly, men-ä bilemok bärini, sen bilýäň bir azaşma zat etmän yzymyza geleris diýsem, aý gersiň men gitjek däl, men bärde galjak, näme üçin galjagynam aýdanok. Onda men ýeke özüm gitmeli boldum-da. Onda mindik, mindim tramwaýa, gidip barýan weli indi bir düşmeli ostanowkam geldi, şu ostanowkada duralgada düşmeli-dä, orsça-da bilemä. Ondan öň tramwaýyň içem adamdan doly, bir daýaw aýalam öňde dur, ýapyşan bolup şeýden bolup dur-da. Men aýtdym, daýza düşjekmi diýýän weli çewo diýdi ýa. Ýo. Düşýäňmi şu asty duralgada? Orsça bilmeseň kyn-da. Ol näme diýip gygyrýar maňa. Ty diýdim, padaýyş diýdim. Aý net synok, ýa же держусь diýdim. Oňa çenli gitdi tramwaý. Indi men yzymy tapjak ýaly azaşjak indi gelen. Aňyr ýetip barýas wol dewuşka diýdim, ženşina ty upaýdýoş ili ne upaýdýoş diýdim. Aý, synok, ýa же tebe skazal, ýa держусь diýen boldy. Tada ataýdy ýa upaýdu diýip ýazdy. Düşüp yzyma gaýtdym. Aý, kyn bolýan. Onuň ýene-de şuny ýaly bir orsça bilýänleň durmuşynda bir orsça neme-de. Bir çukça, bir özbek, birem ýaňky ors üçüsi ýoldaş bolup gidip barýarlar diýýär şäheriň içinde. Orsuň piw içesi gelýär diýýär-de. Bir piw içjek diýýär, ol puly ýok diýýär. Özbekde-de pul ýok diýýär. Çukçaň elinde bir çemedan pul bar. Ana çukça diýýärler, daway bir piwo.